COVID-19 siýasat we problemalar barada geplemek gadagan edildi. Yol başçylaryň koronavirus barada edýän seýrek çykyşlarynda ýurdun territoriýasyna infeksiýanyň girmegine garşy çäre görmegiň zerurlygy aýdylýan wagtynda ýylatyň ýurt içinde hereketini çäklendirýän berk çäreler girdiler. Karantin zonalary döredilip ýüzler çadım öňölükde saklanýar. Hastahanalarda COVID-19 bilen kesellänleri bejermek üçin taýýarlyk görülýär. Ýylat bolsa maska dakynmak we koronavirusy agdamak üçin ýydarlanýar. Azatlyk radiosynyň Türkmenistandaky habarçylaryna görä medisina idaralarynda ýygy-ýygydan ýygnaklar geçirilýär we koronavirus barada şeýlede döwlet siýasatyndaky problemalar hakynda geplemegiň gadagançylygy duýdurulýar. Her duşanbe güni keselhanalaryň we hastahanalaryň jogapkär işgärlerini, dermanhanalaryň ýol başçylaryny, bölüm başlyklaryny Saglygy saklaýyş ministrligine ýygnaýarlar. Ýygnaklarda gol astyndaky işgärleri berk gödäwçiligi maslahat edýärler. İşte ykdysadyýetde dören ýagdaý syýasy petik we aýratynam koronavirus barada gürrüň etmezligi talap edýärler diýip habarçymyda aýdýar. Onuň sözlerine görä saglyk edaralaryň ýol başçylaryndan näýile işgärleri gözläp tapmak we başga pikirdäkileri ýok etmek, olara basyş görkezmek ýaly çäreler talap edilýär. Häkimetler saglygy saklaýyş işgärlerine basyşy olaryň maşgala agzalarynyň üstünden etmegi görkezme berýärler. Kadrlar bölüminde işgäriň adamsynyň ýa-da aýalynyň nirede işleýänligini, çağlaryň nirede okuýanlygyny anyklaýarlar. Olary okuwdan ýa-da işden kowdurmaly diýerler. Adamy ruhy taýdan basmak üçin bahana tapmaly, hatda onuň şahsiýetini doly beýran etmeli. Eger işgäriň çağlary daşary ýurtlarda okuýan bolsalar, olary hasaba almaly diýip habarçymyz. Häkimetleriň, lukmanlaryň koronavirus barada geplemegiň öňüni almak üçin öňe sürýän çäreleri barada gürrüň berýär. Azatlyň ýene bir habarçysy saglygy saklaýyş edaralaryň işgärleriniň problemalary agdamazlyk bilen bir wagtda üstünlükleri wasp etmäge mejbur bolýanlygyny aýdýar. Saglygy saklaýyş ministrliginde geçýän ýygnaklarda döwlet siýasatyndaky kemçilikleri düýpden agdamazlygy gürrüň edilende diňe pozitiv manyda we üstünlükler barada geplemegi hergedak duýdurýarlar diýip habarçymyz 9 aprelde gürrüň berdi. Liwapdaky habarçymyz bolsa ýerli orta mekteplerde okuwçylardan COVID-19 keseline barlyk geçiriljegini habar berýär. Mogallimleriň sözlerine görä mekteplerde okuwçylaryň arasynda COVID-19 keseline barlyk geçirmek hakynda görkezme gowşupdyr diýip Liwapdaky habarçymyz 9 aprelde habar berdi. Türkmenistanyň ýol başçylary koronavirus barada uzak ara kesmeden soň söz açdy. 8 aprelde prezident Gurbanguly Berdimuhammedow ýurdun territoriýasynda wagtynda öňüni alyş çäreleriň geçirilýänligini habar berdi. Koronavirusyň pandemiýasyny hasaba alyp biz mundan beýlekde onuň ýurda girmezligi üçin ähli tagallalarymyzy etmeli diýip Türkmen Döwlet Habarlar Gullugy rus dilinde çap eden maglumatynda prezidenti sitirleýär. Emma şol bir maglumatyň türkmen dilindäki görnüşinde bu sözlemde koronavirus pandemiýasy agzalmaýar.